Prezident Berdimuhammedow geçen hepde yapık ýurda köp syýahatçy getirmek talabyny ýene-de örgedek gaýtalady. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Baharul Abdiýew 23-nji noýabrda geçirilen hökümet maslahatyna ýurtda syýahatçylyk buwdagynyň işini kämilleşdirmek goýunça geçirilen işler barada hasawat berdi. Prezidentimiziň tawsyrygyna laýyklykda ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda ösdürmegiň işlenip taýýarlanýan maksatnamasyny sanly syýahatçylygy giýretmek üçin guramaçylyk işler alınıp barlýar diýip türkmen mediýasy Abdiýewaň sözlerini sitirledi. Emma habarda sanly syýahatçylyk diýmek bilen nämeleriň nazarda tutulýanlygy aslynda soňky ýyllarda ýurda näçe syýahatçynyň gelenligi we ýakyn ýyllarda näçesiniň gelmegine taýýarlyk görülýänligi anyklaşdyrylmaýar. Vice-premieriň sözlerine görä, häzirki wagtda syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň garamagyna döwlet syýahatçylyk kärhanalarynyň 7-si, hususy syýahatçylyk kärhanalarynyň 16-sy hereket edýär. Şeýle dol ýurdun syýahatçylyk mümkinçilikleriniň daşary ýurtlarda Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň döwlet we hususy syýahatçylyk kärhanalarynyň internet saýtlary arkaly wagt edilýändigini bellädi. Emma muňa Ramazan Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, Abdiýewaň hasawatyny nagdalan saýtlar gowy işlemeýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow syýahatçylyk ulgamyna alınıp barýan işleri ýene birgedek içkin öwrenmegi tapşyrdy. Döwlet başçysyny 12-nji noýabrda ýurda gelýän syýahatçylaryň sanynyň artdyrylmagyny ýene birgedek talap etdi. Ol ýurtda syýahatçylaryň sanyny artdyrmak üçin ähli şertleriň bardygyny aýdýar. Biraz ýa-da çekilsek, Türkmen prezidenti ýanwar aýyna bu puwdagyň giýirdejesini artdyrmak talaby bilen Döwlet Syýahatçylyk Komitetiniň başlygy Serdar Çolukow bir käýinç eglan etdi. Mart aýyna bolsa Türkmenistana syýahatçylyk ösdürmek üçin programma taýýarlamagy tapşyrdy. Halkara hukuk toparlarynyň hasawatlaryna Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň hataryny nagdalýar. Şol wagtda türkmen wizasyny almak hem degişlilikde kıyın bolup, bu işi diňe Türkmenistanyň ygtyýarnama beren syýahatçylyk kärhanalarynyň üstü bilen amal edip bolýar. Mundan başga dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan etnik türkmenler şol sanyny soňky 10 ýylliklarda dürli syýasy, ykdysady, medeni sebäpler esasynda daşary ýurtlara emigrasiýa eden türkmenistanlylar hem Türkmenistana baryp gaýtmak üçin wiza almagyň ören kynlygyny görüň berýärler. Garaşylýan syýahatçylaryň sanynyň köpelmezligi ýurtda gurulan kaşaň mehmanhanalaryň boş durmagyny, Hazar deňiziniň kenarynaky awada syýahatçylyk zolagyny, döwlet puluna gurulan ýokary amatlykly otelleriň käbiriniň satyga çykarylmagyny alyp geldi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hökümet çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Şol wagtda Iranyň Owganistanda ýaşaýan etnik türkmenleriň müňlerçesiniň 2 ýyllykdan gowrak wagt bäri Türkmenistana baryp görmegi arzu edýänligi, emma olary sebäbini düşündirmezden wiza berilmeýär.